Türkmenistan'ın Türkiye'den Türkmen raýatlary üçin wiza düzgününün ornaşdyrylmagyny soramagyndan soň Türkiýede bir kanun ýaşaýan türkmen migrantlaryny ýüze çykarmak tagallalary güýçlendirildi. Mundan başga da ele salynan türkmen bir kanun migrantlary ozalky tejribelerden tapawutlykda gysga wagtyň içinde öz watanyna deportasiýa edilýär. Azatlyň bu ýagdaýlary izarlayan Türkiýedäki çeşmesiniň maglumatyna görä 11-nji sentýabrda bortunda 290 türkmen raýatly uçur Stambulyň aeroportundan Türkmenistana ugrapdyr. Uçurdaky 290 türkmen raýatynyň 50-den gowragy Stambulyň deportasiýa merkezinden getirildi. Olar ýakynda geçirilen reýtleriň netijesinde saklandylar. Diýip atındyrylmasylygyny soran çeşmämiz 12-nji sentýabrda gurrun berdi. Gepin gerdisine belletek Türkiýe türkmen raýatlarynyň gazanç etmek hem ýokary bilim almak üçin iň köp ýykyn edýän ýurtlarynyň biri hasaplanýar. Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň maglumatyna görä, ýurtda kanuny esasda 200 000den hem aşy Türkmenistanly ýaşaýar. Emma garasyz çeşmeler hakyky tanlaryň bir näçe ise köpdigini aýdyp, Türkmen hökümetiniň raýatlarynyň biometriki pasportlaryny daşary ýurtlardaky degişli wekilhanalarda täzeläp bermeýändigi we diňe kesitli pasportlaryň möhletini 2024-nji ýyl içinde uzaldýandygy sebäpli türkmenleriň köpüsiniň bir kanun esasda ýaşaýandygyny belleýärler. Azatlyň Türkiýedäki çeşmeleri ozallar Türk polisiýasynyň bir kanun ýagdaýda ýaşaýan türkmen migrantlaryň meselesini düşünjelilik bilen çemelesendigini we olary deportasiýa merkezine ýollaman goýberendigini bellep, häzir ýagdaýlaryň düýüp götür üýtgendigini ynykdylar. Çeşmelerimizin biri geçen ýekşenbe günü Stambulyň aeroportunda deportasiýa edilenleriň biri bilen söhbetdeş bolmagy başarandygyny, şeýle-de Türk polisiýasynyň olary ilki aldy ýolu bilen deportasiýa merkezine ýerleşdirendiklerini belledi. Men Stambulyň etraplarynyň birinde hakyna tutulan bir otowda ýaşaýardym. Giýişlik köçä çykanymda ýanyma polisiýa gelip pasportumy we ýaşaýyş ruhsatymy sorady. Men olaryň ikisiniň hem möhletiniň geçendigini, maliýe ýagdaýymyň ýoklugy sebäpli wagtynda uzaldyp bilmändigimi düşündirjek boldum. Ozallar polisiýa ýagdaýyňa düşünüp goýberýärdi. Bu gezek polisiýa meni edara alyp gitmelidigini, şol ýerde meni hasaba alnanyndan soňra goýberjekdigini aýtdy. Men inandym. Emma meni deportasiýa merkezine ýerleşdirdiler we 3 günden soň ine Stambulyň aeroportuna getirip ýydyma ýollaýarlar. Diýip 11-nji sentýabrda Türkmenistana deportasiýa edilen raýat çeşmämize gurrun berdi. Ol deportasiýa lagerinde bolanda soňky günlerde saklanan başga da ýüzlerçe bir kanun türkmen migrantyna saýat bolandygyny, olaryň hem ýakyn günlerde ýüriti uçury bilen Türkmenistana uradylmagyna garaşylýandygyny aýtdy. Mundan başga da söhbetdeşimiz deportasiýa edilýänlerden uçur bilýedi üçin pul alynmandygyny, emma ýurda dolanyp hukmany karantinden çykan pursatlary 30 günüň içinde bahasyny aýdynlaşdyrmazdan bilet pullarynyň öwüzini dolmaly boljakdyklary aýdylypdyr. Bu maglumat boýunça dünýäniň iň ýapyk ýurtlarynyň biri bolan Türkmenistanyň degişli edarlaryndan, şol sanda Daşary işler ministrliginden we migrasiýa gullugyndan hiç ýyly kommentariýa almak başartmady. Belletek geçen hepdäniň ortasynda hem Türkiýeden deportasiýa edilen ýüze golaý türkmen raýaty Türkmenistana gaýtarylypdy. Türkmen häkimetleri bu çäherleri barada dymsalarda azatlyň çeşmeleri bu soňky özgörüşleriň tomsyň dowamında ýurdunyň dolanyp bilmeýän müňlerçe Türkmenistanyň protestleriniň arasynda türkmen häkimetleriniň Türkiýeden raýatlar üçin wiza düzgünini ornaşdyrmagynyň ýanyna gabat gelendigine ünsüz çekýärler. Türkmenistanlylar Türkiýede bir ay möhlet bilen wizasyz galyp bilýärler. Emma azatlyk türkmen raýatlarynyň deport edilmegi bilen Türkmenistanyň häkimetleriniň wiza düzgünini ornaşdyrmak haýsynyň arasynda günümel baglanşygyň bardygyny ýa ýokdugyny häzirlikçe tasdikladyp bilmedi. 3-nji sentýabrda Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi türkmen raýatlary üçin durly görünüşli wiza düzgüniniň girdilmegini sorap Türkiýe döwletine ýüz tutandygyny ma'lum edipdi. Daşary işler ministrliginiň beýanatynda doly aýdynlaşdyrjy maglumat bolmasa-da, bu türkmen raýatlarynda iki ýurdun arasyndaky wizasyz syýahat düzgüniniň ýatyrylmak ähtimallygy barada aladalar döretdi. Şol bir wagtda resmi türkmen häkimetlerinden tapawutlykda Russiýanyň Aşgabatdaky ilçisi Türkmenistanyň beýlik döwletleri bilen wiza düzgünini ornaşdyrmagyna düşündürüş bermäge synançdy. Rus ilçisi Aleksandr Blahinin 10-njy sentýabrda tas gullugyna beren maglumatyna görä Türkmenistanyň onuň öz sözleri bilen aýdylanda dünýäniň ähli döwletleri bilen wiza rejimini saklamagy şol sanda howpsuzlyk jähtlerinden hem ugur alýar. Ol munyň bilen baglylykda Türkmenistany düşünýändigini aýtdy
ve bu çäherleriň kömegi bilen terhetden galagoply güýçleriň birinji nowatda terroristlerin geçmeginiň öňüne alýandygyny anyktady. Bellesek, Türkmen häkimetleriniň viza düzgünlerine düşünýändigini aýdan ilçi Blahinin ýurdy fevralda Ukraina täwäpsiz çözmegininden bäri Russiýada şarky dünýäden barha üzüňleşdirilýär. Soňky ýyllarda hususan da global koronavirus pandemiýasy döwründe Türkiýede ýaşaýan türkmenistanlylaryň fiýaty we raýat işçiligi ýokarlandy. Iklenç aladalar täwäpli Türkiýede ýaşaýan türkmen migrantlary öz hökümetleriniň Türkmenistandaky durmuş ykdysady problemlara çözgü tapmaýanyndan nägile bolup, İstanbulyň durly tewitlerinde ençime protest aksiýalaryny geçirdiler. Türkmen migrantlarynyň arasyndaky protest hereketleriniň işçiňleşmeginiň izi süre häkimetler Türkiýedäki migrantlary nysana alyp başladylar. Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäherinde toý mekanlarynyň 10-dan gowragy wagtlaýyn öz işini togtatdy. Adatlyk radiosynyň habarçysy Moý ýurdun Günmatar welaýatynyň ilatynyň hijri kalendarynyň sapar aýy bilen bagly ırym ynançlarynyň sebäp bolandygyny habar berýär. Türkmenbaşydaky 10-dan gowrak toýhana indi bir näçe gün bäri işlänok. Olaryň gapylary ýapyldy. Hijri kalendarynyň sapar aýynyň başlandygy sebäpli toýhanalaryň ýekeje müşteri hem ýok diýip ýagdaýdan habarly ýerli ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Belletek sapar aýy hijri kalendarynyň 10 aýyndan biri bolup, ol şu ýyl 28-nji awgustdan 26-njy sentýabra çenli dowam edýär. Habarçymyzyň maglumatyna görä, sewitin köp ýaşaýjysynyň ynançlaryna görä, bu aýda edilen haýyrly işleriň soňu bilen haýyrsyz ýagny oňoýsuz netijeleri bolýar. Balkanda köp adam ırımlara we ynançlara ýykyn edýär. Sol ırımlaryň biri hem tapar aýy bilen bagly bolup, bu aýda toý tutmak, ýagny durmuşça sünnet toýuny bermek, maşyna almak, öý gurmak, öý goşalmak, ýyşy girmek, täze biznesi başlamak, hatda gyz çaganyň gulagyny distirmek, körpeleri çagalar bagyny bermek ýaly haýyrly işler etmek ilad arasynda halanmaýar. Diýip ýerli ýaşaýjy belledi. Habarçymyz bu ırmyň sebitde dürli iş bilen meşgullanýan telekeçilere yaramaz täsir ýetirýändigini belläp, her ýylyň sapar aýynda toý mekanlarynyň işiniň, ulug, öý we mebel söwdalarynyň doly diýen ýaly togtaýandygyny aýdýar. Toýlarda aýdym aýdýan bagşylar we saz çalýan sadandalar hem girdejesiz galýar diýip habarçy belledi. Maglumat üçin aýtsak, ırım ynançlar dünýä halklarynyň ählisinde bolup, 1962-nji ýylda Aşgabatda çapdan çykan türkmen diliniň düşündürşli sözlügünde ırım gadymdan gelýän däp desur, bir dada niýet edilip tutulan däp diýilip häsiýetlendirilýär. Maglumat üçin aýtsak, ilmi subutnamalardan mahrum bolan ırım ynançlar dünýä halklarynyň ählisinde bolup, 1962-nji ýylda Aşgabatda çapdan çykan türkmen diliniň düşündürşli sözlügünde ırım gadymdan gelýän däp desur, bir dada niýet edilip tutulan däp diýilip häsiýetlendirilýär. Allah'ın onu kaynın birini bağımsız aydiyip hasaplamak gatiyalınış sebebi inni onlar söylüveri adamlar sehiyetli hayırlı hasaplanayan aylarda durmuş toyunu ya da beylik hayırlı işler ediyerler. Yönümüne qaramazdan maşgalı durmuşu bozulup ayrılışayanlar judaken ya da son bir ayın devamında yol helakçiliklerine onun gowrak adam helak bolup bu dünýeden ötdi. Bu helakçiliklerden sapar ayına ya da sapar ayına satın alınan ulaglarda bolanyk ahyryň. Diýip Türkmenbaşynyň ýene bir ýaşaýjysy aýtdy. Ahıl welaýatynyň täze idare ediş merkeziniň gurulşygyny zähmet çeken işçiler 3 ay bäri aýlyk haklaryny alyp bilmeýänliklerini aýdyp köpçüliklerin iş taşlaýy şuglan edýärler. Bu barada da Atyk radiosynyň habarçysy 12-nji sentýabrda Sewitden habar berdi. Habarçymyzyň maglumatyna görä köp milliardlyk mega taslamada zähmet çeken 250-den gowrak usta we 500 töwerek kömekçi işçi ýerli fotoğrafçı firmalaryň özlerini tölek geçirip bilmeýänliklerini aýdýarlar. Iş taşlaýy şuglan eden ýerli gurulşykçylar Hasan Muradym Nusa ýollary, ussat inженер we başga da bir näçe ýerli karhanalaryň işçileri bolup durýar. Türkmen medeniýetine görä Muradym karhanasy Sewitin täze idare ediş merkezine çağılar sagıldyş dikeldiş merkeziniň gurulşygyny alyp barýar. Bu deskanyň gurulşygyny 2022-nji ýylyň iýuluny tamamlamak gödeginde tutulýardy. Nusa ýollary we ussat inженер karhanalary Sewit merkezine bina edilýän köp gatly ýaşaýyş çaýlarynyň gurulşygyna gatnaşýarlar. Mundan ozal ýarym resmi biznes Türkmenistan nesri Ahal welaýatynyň Sewit merkeziniň gurulşyk işlerine 67 sany ýerli karhananyň gatnaşýanyny habar berdi. Adatlyk radio
radyosynyň habarçysy Liwap vilayatynyň Farab etrabynyň Ahal vilayatyna gelen mermerçi işçiler topurynyň täze sebit merkezindäki 9 gatly binalaryň biriniň daşyna mermer örtmek barada 4 ay mundan ozal iş şertnamasyny baglaşanlyklaryny. Häzirki wagtda mermer işiniň 35%-nyň tamamlananyny, ýöne potrotçu firmanyň tölegi ukypsuzlygy sebäpli işçileriň iş taşlamaga mejbur bolanlyklaryny habar berýär. 4 ay ozal avan sökmüne 40 000 manat berilipdir. Soňky 3 aýda şertnamada wada berilen pul berilmändir diýip ýagdaýdan habarly Çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Bir näçe yerli karhananyň eýeleri we baş hasapçylary ýerine ýetirilen işler üçin döwlet tarapyndan wagtyna pul geçirilmeýändigini aýdýarlar. Maglumat üçin aýdylsa, täze dolandyryş merkezindäki guruluşyk işleri Türkmenistanyň Guruluşyk we Binagerlik ministrliginiň buýrmasy boýunça ýerine ýetirilýär. Potrotçu yerli karhanalar Guruluşyk ministrligi bilen şertnama baglaşýar. Köplenç gaýry vilayatlaryň ýaşaýjylaryna ibarat guruluşykçy brigadalary bolsa, yerli karhanalardan şertnama esasyny iş alyp guruluşyk işlerine gatnaşýarlar. Guruluşykçy toporlar potrotçu yerli karhanalar bilen şertnama baglaşyp ýeri taslamalaryň beton, demir, mermer, kerpiç, boýag we şoňa meňdeş işlerini kesip alýarlar. 3 ay bäri tölegsiz işleýän ustalar we işçiler öz maşgalalarynyň, çağlarynyň günü güzeranyny aýlamak üçin başga ýerlerden iş gödöjekdiklerini aýdyp iş taşladylar. Bu ýagdaýda bir meniň brigadamny däleýsem başga guruluşyk firmalar bilen şertnama baglaşan ustalaryň brigadalaryna hem boldy. Olar hem başlyklarynyň işçilere wagtyny aýlyk haklaryny berip bilmeýänlikleri üçin iş taşlayış ýylan etdiler diýip bir guruluşykçy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen guruluşlukda aýtdy. Bu aralykda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 12 sentýabrda Ahal vilayatynyň täze idare ediş merkezine iş saparyny amala aşyrdy we ol ýerde göçme hökümet meclisini geçirdi. Vilayatyň täze merkeziniň guruluşy Türkmenistanyň ýeti ykdysady kynçylyklaryň dowam edýän wagtyna 2019-njy ýylda ýylan edildi. Döwlet mediasyna görä mega taslamanyň guruluşyny ilki başda 2022-nji ýylyň dekabryna dolu tamamlamak gözeňine tutilýardy. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi bu taslamanyň diňe birinji tapgyrynyň öňümizdäki dekabr aýyna tamamlanjakdygyny habar berýär. 2020-nji ýylyň fevralyna bu mega taslamanyň bahasy $1,5 milliard hökmünde ýylan edildi. Täze administrativ merkeziň heniz ady ýok. 2022-nji ýylyň apreline Türkmen prezidenti Täze şäheri ad tapylmagyny talap etdi. Munyň ýa-da Azatlygyň çeşmeleri Täze şäheri Türkmenistanyň öňkü prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň arkada adynyň daqylmagynyň ara alınıp maslahatlaşylýanyny habar berdi. Bu habaryň ýa-da Gurbanguly Berdimuhammedow Täze şäheriniň ýeri köçeleriniň birine Akhan atynyň adynyň daqylmagyny teklip etdi. Şeýle-de sebit merkezine Ahal teke Akhan atynyň ýadygarlygy oturdular.